Bismillah we salatu we selam ala Rasulillah we ala alihi we sahbihi we men wala. Inşaallah Teala bu geçjek dersimiz Abdussalam ibn Barjas rahimahullanyň ursat berlen we ursat ursat berlen we ursat berilmedik tewessül barada ýazan kitaby gelip ýeten ýerimizem Aksam et-tewessül. Indi nämäni alýas? Tewessüliň dil taýdan, din taýdan nämedigini aldyk. We gelip ýeten netijämizem näme? Tewessül diýmek, Alla ýakynlaşmaklyk üçin ybadat etmek diýmeklik eken. Ony aldyk. Netijede tewessülem ybadat bolup durýan bolsa, näme şertler bilen ybadat kabul bolýar? Ony aldyk. Indi ony bilen bolsak, indi bilmeli zadymyz, nähilek suratda edilen tewessül, kabul bolýar Allaň dergähinde we nähilek suratda edilen tewessülem kabul bolanok. Şony öwretjek bolýar. Aksamut tewessül, tewessüliň görnüşleri. Näme diýýär? Nentekilu ila fikratin uhra, ila fakratin uhra. Indi täze bölege geçýäs diýýär. Fi hazal mawzu. Ha, şu kitapdan bir täze mazmuna geçýäs diýýär. Hiýe. Ol indi kaljak bäbimizem näme diýýär? Enne tewessüle ýenkasimu. Tewessül ikä bölünýär diýýär. Ýagny tewessulun meşru we tewessulun memnu. Ýagny dinde ursgat berlen tewessüle meşru diýilýär. Tewessulun meşru. Dinde ursgat berlen tewessül we tewessulun memnu. Dinde näme? Gadagan edilen tewessül. Taýyp. Indi ilki bilen näme? Her bir zat näme? Ilki bilen peýdaly zady öwrenmeli bolýar. Biz peýdaly zady, haky, dogryny bilemizden soň ondan näme? Ýalňyşyny, tersini bilýäris. Ilki bilen nämäni alýas? Fema huwa tewessul el meşru. Dinde ursgat berlen tewessül näme? We ma edilletuhu we delilleri näme? Ýagny şunuň hä ursgat berlen tewessülligine delil näme? Soň we ma huwa tewessül memnu. Buny bilemizden soňam ursgat berilmedik tewessül we onuň ursgat berilmeýänligine delil. Ony alýas. Indi et-tewessülül meşru. Ilki bilen almaly zadymyz näme? Ursgat berlen tewessül. Näme diýýär? Emma tewessülül meşru. Hä, ursgat berlen tewessül babatda gürlejek bolsak, näme diýýär? Fe innena na'lemu ennallaha amarana en ned'uahu wahdehu la şerike lehu. Biz nämäni bilmeli bolýarys? Birinji bilen Allatagala näme bize buýurdy, emir etdi näme? Hä, hiç şärik ýetirmesizden bir özünden doga-dileg etmekligi. Ine, biz birinji bilmeli kaýdamyz şu. Bize doga-dileg babatynda näme emir geldi Alladan? Diňe menden doga-dileg ediň diýdi. Menden başga hiç bir zatdan doga-dileg etmäň diýdi. Maňa doga-dileg edeňizde, araçy tutunmaň diýdi. Ýa-da belli bir pylan öwülýä piriň üsti bilen maňa hajatyňyzy ýetirjek bolmaň diýdi. Biz tewessüli biljek bolsak, ilki bilen kaida goýmaly, özümizde bir galyp goýmaly, asyl goýmaly. Olam doga-dileg diňe Alladan edilýär. We Allatagalaň bize buýrugam şudy, Ud'uni, hä, diňe menden doga-dilegler ediň. Indi, doga-dileg etmeklik, diňe Alladan, Allaň hakynda etmeklik buýrulan bolsa, Alladan gaýry hiç kimden doga-dileg etmeklik bolmaýan bolsa, doga-dileg ybadatynda hiç bir zat şärik etmeklik bolmaýan bolsa, onda biz nämäni bilýäris? Doga-dilegiňem bir uly ybadatdygyny bilýäris. Näme diýýär? Ve enne-duaa ibadatun azymetun. Görýäňmi? Doga-dileg etmeklik onda näme? Gaty bir uly orny tutýan ybadat eken Allaň ýanynda. Eýýäm Bu derejeli ybadat bolsa, la ýejuzu sarfuha li gaýrillahi teala. Bul ybadaty Allahdan gaýryň ýoluna sarp etmeklik bolanok eken. Araçylaň ýoluna ýa gaýryň ýoluna hiç bir adamyň ýoluna ha doga-dilegi sarp etmeklik bolanok eken. Doga-dileg ybadatyny Allahdan gaýryň ýoluna sarp etmeklik bolmaýşy ýaly, beýleki ybadatlaram Allahdan gaýryň ýoluna sarp etmeklik bolanok. Taýyp. Kema kala Teala Allah Teala Gafyr suresynyň 60-njy aýatynda näme diýýär? Wa kala rabbukum ud'uni estajib lekum innellezine ýestekbiruna an ibadeti seýedhuluna jehenneme dahirin. Wa kala Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýýär? Allah Teala näme diýýär? Wa kala rabbukum aýt diýýär Rabbyňyz şeý diýdi. Wa kala rabbukum Rabbyňyz şeý diýýär. Ud'uni estajib lekum. Ud'uni diňe menden doga dileg ediň. Estejib lekum, diňe men doga-dilegleriňize jogap bererin diýip. Görýäňmi, Alladan buýruk. Diňe kimden biz doga-dileg etmeklik eken? Etmeli ekenik? Alladan. Ud'uni, diňe menden doga-dilegler ediň, estejib lekum, doga-dilegleri. Näme üçin diňe menden etmeli? Sebäpden diňe men oňa jogap berýän diýýär. Soňam näme diýýär? Innellezine ýestekbiruna an ibadeti. Soňam bilsin diýýär. Maňa ybadat etmeklige ulumsylyk etýänler dähirin, har, zelil bolan halda jähenneme girerler diýýär. Ýaňy biz başda näme asyl goýduk? Doga-dileg ybadat diýen asly goýduk, dogry dälmi? Indi göýä bir soragçy sorag beren ýalak bize aşaky aýaty getirýär. Nirden biz bilýäris doga-dilegiň ybadatdygyny? Ýaňky getiren aýatymyzdan bilýäris. Ilk-ä diňe menden doga-dileg ediň diýdi, dogry dälmi? Soňam maňa ybadat etmeklige ulumsylyk etýänler har-zelil halda jähenneme girer diýdi. Doga diýdi, soňam ybadat diýdi. Eýýäm bildik, doga-dileg etmeklik ybadat eken. Düşündik dälmi? Ýagny Kala Rabb we kala Rabbukum ud'uni estajib lekum. Ýagny Rabbyňyz aýtdy, diňe maňa doga-dilegler ediň, diňe menden diläň. Diňe men jogap bererin. Soňam bilsinler diýdi. Maňa ybadat etmeklige, ýagny menden doga-dileg etmeklige ulumsylyk etýänlerem har-u zelil bolup näme jähenneme girerler diýdi. Şu wagt biz diýýäs, bir Alladan doga-dileg et diýýäň, ulumsylyk etýärler. Ýa nä araç tutmak bolanokmy, ýa pylan pir, ýa pylan işan diýemizde bolanokmy diýýärler. Bolanok, Allatagala aýdyp otyr. Emma olar näme dille diýmeselerem hal-ýagdaýlary bir Alladan dilemeklige näme biz ulumsylyk etýän näme haly berýär bize. Emma sen bir Allatagaladan doga-dileg etmekligi ulumsylyk etmeýän bolsaň, a näme üçin araçylaryňy taşlaňak, näme üçin doga-dilegleriňi bir Allaň hakyna edeňak, bir Alladan diläňak? We ýene Jyn süresiniň on sekizinji aýatynda näme diýýär Allatagala, We ennel mesajide lillah, fela ted'u ma'allahi ahada. Şübhesiz metjitler bir Allaha ybadat etmeklik üçin gurlandyr diýýär. Ol ybadat jaýlarynda diýýär, Alladan gaýryny doga-dileg etmäň diýýär. Ýagny metjit diýip getirdi, aslynda näme hiç bir ýerde Alladan gaýra ybadat etmeklik bolanok. We hassatanam aýratyn bölekde-de näme aýratyn suratda-da Allaha ybadat etmeklik üçin gurlan metjit jaýlarda has beter bolanok. We ennel mesajide lillah, ýagny metjitler, ybadat jaýlary aýratyn, has Alla ybadat etmeklik üçin gurlan jaýlardyr. Siz Alla ybadat edilýän jaýlarda Alladan gaýrydan doga-dilegler etmäň. Eýýäm şeýle ýerde doga-dileg eden edenden, hä, eden bilen metjidiň içine gelip näme, Alladan gaýrydan doga-dileg etýäniň günäsi erbet. Biri çöl belewi çöl beýewanda şirk etýär, biri metjide gelip şirk etýär. Haýsynyň günäsi artyk? Metjide gelip näme şirk etýäniň günäsi artyk. Biri çöl beýewanda arak içýär. Birem gelip metjidiň içinde arak içýär. Ikisem bir günäni etdimi etmedi. Ikisem bir günäni etdi arak içmeklik günäsini etdi. Ýöne haýsynyň günäsi artyk? Metjitde. Emma käbiri biz şeý diýsek näme? Ýo, nirde şirk etseňem günäsi şoň galyk bir diýýär. Çöl beýewanda Alladan gaýryny dileg eden bilen Metjide gelip Alladan gaýrydan dileg edeniň diýýär, ikisiniň hem günäsi deň diýýär. Ýok, beýle däl. Çöl-beýewanda arak içen bilen jen näme metjidiň içine gelip arak içeniň günäsi deň bolmaýan bolsa, şirk, arak içmeklik günäden ýokardamy pesde? Ýokarda. Indi çöl-beýewanda şirk etýäniň günäsinden metjitde şirk etýäniň günäsi has beter. Şonuň üçin Allatagala, ýagny metjidi diýip pikir etme, metjit diýilse, metjitden başga ýerlerde Alladan doga-dileg etseň, Alladan başgalardan doga-dileg etseň bolýandyr öýdüp pikir edäýme. Ýa näme üçin metjit diýdi? Ýa metjide gelip, hä? Metjit kimiň öýi? Allaň öýi. Gurlanda näme üçin guruldy? Şu jaýlarda bir Alla ybadat etmeklik üçin guruldy, dogry dälmi? Şondan soňam gelip diýýär, Alladan gaýrydan doga-dileg edäýmäň diýýär. Birden edäýdiň, şeýle çöl-beýewanda Alladan gaýrydan doga-dileg edenlerden seniň günäň diýýär, olaňkydan artyk diýýär. Düşündik dälmi? Näme we ennel mesajide lillahi fela ted'u ma'allahi ahada. Şübhesiz, metjitler, hä, Allatagala ybadat etmeklik üçin gurlan jaýlardyr diýýär. Siz o taýlaryk gelibem näme Alladan gaýrydan doga-dilegler ýa-da Alla bilen bilelikde ýene käbir zatlar goşup doga-dilegler edäýmäň diýýär. We jynyň ýene on dokuz-ýigriminji aýatlarynda näme diýýär? We ennehu lemma kama Abdullahi ýed'uhu Kâdû yekûnûne aleyhi libeda. Kul innema ad'u Rabbi we la uşrik we la uşriku bihi ahada. We ennehu haçanda ol gulumyz diýe. Ennehu zamir näme? Zamiru şe'n. Haçanda ol gulumyz diýe. Turup ha ennehu lemma kama Abdullahi haçanda ol näme Allaň guly ha doga dilegler edip başlanda diýe. Abdullah diýip ýani kimi göz öňünde tutýar? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem göz öňünde tutýar. Haçanda jynlar näme Muhammet sallallahu aleýhi we sellemiň Kuran okap doga-dileg edip oturanlaryny görenlerinde, gelip üstüne üýşüp-üýşüp tas depeleýärdiler diýýär pygamberimizi. Kurany eşitjek bolup, pygamberimiziň agzyndan çykýan zatlary eşitjek bolup. We ennehu, ha, lemma kama Abdullah, haçanda biziň gulumyz diýýär, ha, turup doga-dilegler edip başlanda diýýär, kädu, tasdan diýýär, onuň Kuranyny doga-dileglerini eşitmäne gelen jynlar diýýär, onuň üstüne üýşüp-üýşüp näme? Depeleýärdiler diýýär. Basýardylar diýýär pygamberimizi. Kul, aýt diýýär. Ennema ad'u Rabbi, aýt diýýär, jar et, äşgär et hemme kişä. Sen kimden doga-dilegler etýäň? Ad'u Rabbi, men diňe bir Allamdan doga-dilegler etýän. We la uşriku bihi ahada. We ybadat merselesinde we doga-dileglerinde meselesinde men hiç bir zady Alla şärik ýetiremak diý diýýär. Görýäňmi, eýýäm bärde-de Rasulalla äşgär etýär. Allaň buýrugy bilen, Ad'u Rabbi, innema edatu hasr. Ýagny men diňe Alladan doga-dilegler etýän. Men diňe bir Alla ybadat etýän. We la uşriku bihi ahada. We kimligine garamazdan men näme hiç kimi hiç bir ybadatda Alla şärik edemak diýýär. Indi asyl kaida näme eken? Bir Alladan doga-dileg etmeklik eken. Doga-dileg etmekligem ybadat eken. Onda bini bilen onda buny bilen bolsak, Näme aşaky zatlary bilmeli. Olam nähilek zatlary tewessül edibilýär. We kad şera'a Allahu Teala en ned'uwehu ala siýagin muteaddidetin. Allah Tagala bize näme ursgat berdi? We kad şera'a Allah diýdi. Allah Tagala bize ursgat berdi. Allahdan doga-dilegler edemizde dürli dürli-dürli suratlarda doga-dilegler etmeklige. Siýagin muteaddide diýdigi dürli-dürli sygalarda, dürli-dürli Hä, şekillerde doga-dileg etmekligi näme bize ursgat berdi. Birinjisi näme? Allatagalany atlary, sypatlary bilen doga etmeklik. Allatagalaň atlary, sypatlary bilen doga etmeklik. Fe-amarana ta'ala en ned'uwehu bi esmaihil husna we sifatihil ula. Gözel atlary we beýik sypatlary bilen Allatagala näme? Özünden doga-dileg edilmekligini näme bize buýurdy. Biz indi doga-dileg edemizde nätip Allatagalaň Gözel atlaryny, gözel atlary we gözel sypatlary bilen Allatagaladan doga-dilegler edibilýäris. Mysal üçin, Allahumma inni es'eluke bi enneke entallah, la ilahe illa ente, el-hayy, el-kaýýum, en tagfire li zunubi, ew takbele usrati, ew teşfe'a meridi diýýär. Görýäňmi şu eden dogalarymyzda näme Allatagalaň näme Bir topar atlaryny biz näme etdik? Tewessül etdik. Ýagny, eý Allahym, inni, men soraýan senden. Sebäbi sen bir Alla. Bi enneke entallah. Sebäbi sen Alla. Ýagny, sebäbi soralýan sen. Ýagny, Allahümme, eý Allahym, inni es'eluk. Men senden soraýan. Hajatlarymy senden dileýän. Senden doga-dilegler etýän. Näme üçin? Bi enneke entallah. Diýseň, meniň Allam sen. Soralmaly sen, hajat soralmaly sen we ýeke-täk doga-dileglere jogap berýän, hajatyny bitirýänem sen. Lä ilähe illa ent we senden başga meniň ilähimem ýok. Ýeke-täk doga-dileg etmeklige, ýeke-täk ybadat edilmeklige mynasyp ilähem sen, hakly ilähem sen. Entel haý, sen näme El-Haý, diri Alla. El-Kaýýum we öz-özüni dolandyrýan Alla. Görýäňmi aýam Allatagalaň atlaryny tutduk görýäňmi? Eý atlar şu atlaryny tutubam näme diýýäs? Soň dilegimizi aýtýas. En tagfira li zunubi. Men soraýan senden meniň günälerimi bagyşlamaklygyňy. Ew takbe ew taqila usrati. We näme ýalňyşlygymy näme geçirmekligiňi soraýan. Ew teşfi marizi ýa-da näme keselimi gutuldyrmaklygyňy dileýän. Indi biz näme etdik? Diledik. Näme diledik? Günälerimi bagyşlamaklygymyzy, bagyşlamaklygyny, ýa-da ýalňyşlyklarymy geçirmekligini, ýa-da näme, keselimi näme, gutuldyrmaklygyny diledik. Ýöne dilemeli, dilemeli, dile, dilemegimizden öň näme etdik? Allatagalaň gözel atlaryny tutduk. Ýagny Sen Alla diýdik, Sen El-Haý diýdik, Sen El-Kaýýum diýdik. Ine şu Allatagalaň näme, gözel atlaryny näme, tewessül etdik. Gözel atlaryny näme, doga-dileg etmezimizden öň ulandyk. We ýene Allatagala näme, şu şekilde doga-dileg etmekligi buýurdy. Ýagny, eden salyh amallaryňyz bolsa, ana, olary näme, doga-dilegleriňizde getirseňiz bolýar diýdi, ursgat berdi. Mysal üçin, Ve şer'a teala lena en ned'uehu bil a'malis saliha elleti kumna biha. Ýagny, näme, Allaň yrzalygy üçin käbir salyh amallar eden bolsak, Dilemezimizden öň şo doga eden näme ybadatlarymyzy, gowy amallarymyzy agzabilýäs. Mysal üçin, Allahumma imani bik, ýagny eý Allahym, saňa iman edenim üçin, we tasdyky bi rasulike Muhammedin sallallahu aleýhi we sellem we seniň näme ugradan Muhammet pygamberiňe näme tassyk edenim üçin, iman edenim üçin, we ittibai lehu we oňa eýerenim üçin. Indi şular salyh amalmy, amal däl? Salyh amallar. Biz Allahdan bir zat dilemezimizden öň, ýagny salyh amallarymyzy agzabilýäs. Näme, şu zatlar edenligim üçin, eý, Allam, igfirli, meniň günälerimi bagyşla, werhamni, maňa rahmet et. Ew, näme, akil usrati, ýa ýalňyşlyklammy aýyr, geçir. Ew işfi marizi, ýa-da näme, kesellimi näme, gutuldyr. Görýäňmi, biz näme, doga-dilegi kimden etmeli eken? Alladan etmeli eken. Ýöne näme, Allatagala kä halatda bize ursgat berdi. Ýani doga-dileg etmek, etmeziňizden öň, ýani meň gözel atlammy, gözel sypatlammyzy agzaň diýdi. Çünki Allatagalaň gözel atlary tutulyp, gözel sypatlary, beýik sypatlary tutulyp näme, soň yzyndan doga-dilegler etseň, has doga-dilegleriň näme, kabul bolmaklygy ýakyn bolýar. Ýa kä halatda näme, salyh eden amallaň bolsa, ýani şony öňünden agza diý. Mysal üçin, Eý Rabbym saňa iman etýän, Seni söýýän, Saňa iman edenim üçin, Seni söýenim üçin, Seň pygamberiň sünnedini tutýan, indiren Kuranlaňa iman etdim, ugradan pygamberleňe iman etdim. Ine, şu zatlar üçin, eý, Rabbym, meniň näme doga-dileglerimi kabul et, günämi geçir, hä, kesellimi gutuldyr, gaýybymy gaýdyp getir, tussagymy boşat. Görýäňmi, şu doga-dileglerden öň eden käbir salyh amallaňy agzasaň, has doga-dilegiň kabul bolmaklygy näme, ýakyn bolýar. We kä halatda-da näme, mysal üçin, ýene bu zatlaram rugsat berdi, bir salyh adamyň ýanyna gelip, hä, senem dileş diýip haýyş etmeklige-de rugsat berdi. Ol üçünji görnüşi. Oňa-da näme diýýär, We şuri'a we şer'a ta'ala lena naw'an ahar fi su'alihi ta'ala. Ýagny Allahdan käbir doga-dilegler etjek kä halat, doga-dilegler etjek bolsa kä halatda bu suratda etmekligem rugsat berdi. Olam mysal üçin diýýär, en na'tiýe ila salihin minas-salihin, ýagny bir öwliýa, bir salyh, ulama, ýagşyzada diýilýän adamlaň haýsam bolsa biriniň ýanyna näme dirikä, ha, fi haýa fi hali haýatihi we hadratihi, görýäňmi, fi iki şerti bar. Fi fi hali haýatihi, ýagny dirikä we hadratihi, ýanyna gelip näme, şoňa diýibiler, pylan, senem Alladan maňa beklik diläp ber, senem Alladan maňa ogul-gyz diläp ber, senem Alladan maňa yrsgal-bereket, peýdaly ylym, hä, haýyrly amal diläp ber diýsek, bolýar. Düşündik dämi? Şoň üçin biz näme, öwlüýä, salyh adamlary näme, arasy tutsa bolýar diýýäs, ýagny olaryň doga-dileglerini, dogry dälmi, olaryň doga-dileglerini dirikäler ýanlaryna baryp, ýagny senem maňa ýagny dileşip ber diýibilýär. Başarýan başaranok şony öwlüýä pir adamlar, ulama adamlar başarýan başaranok, başarýar, ýa bu şirk däl, biz başarýan zadyny soraýas. Emma ölensoň baryp gabrynda haýyş etsek, eýýäm buny başaranak, bu şirk bolýar. Ýa-da diri, ýöne sen bir materikada, olam bir materikada. Ýa sen bul obada, olam ol obada. Ýyrtylyp gygyrsaňam o seň sesiniň eşidenak. Düşünikdämi? Ýa bu şirk bolýar. Ýa eşidäýse-de ogul ber diýýäň. Ogul berip başarýarmysaň, alym, öwlüýä, pir. Başaranak, eýýäm şirk bolýar. Şoň üçin näme? Öwlüýä, pir, salyh adama doga-dileg edişäý diýjek bolsaň, üç şert bar. Birinji bilen, şol adam diri bolmaly. Ikinji bilenem, Hä, çagyraňda, sesleneňde ýa bir zat soraňda şo eşidip bilýän bolmaly. Üçünji şertem, seniň şondan edişäý diýýän zadyňy şo edip başarýan bolmaly. Mysal, bir öwlüýä-salyhyň ýanyna barýas, bir piriň ýanyna, bir ahunyň, bir ulamaň ýanyna barýas tanym, meň yrsgal-berekedimi artdyraý diýýäs şoňa. Başarýamy? Başaranak, müşrik bolýaň. Sen, hä, meň hassamy gutuldyraý diýýäs. Başarýarmy şo? Başaranak, müşrik bolýaň. Emma, sen maňa, hä, Alladan meniň yrsgal-berekedimiň artmaklygyny dileşäý diýýän. Başarýarmy? Başarýar. Gadagançylygy ýok. Ýa sen maňa, hä, Alladan hassamyň gutulmaklygyny dileşäý diýýän, diläp beräý diýýän. Başarýarmy, başaranak? Başarýar. O şirk bolanok. Düşünipdämi? Indi ýaňky zatlary başarýar-da, ýöne ol obada ýaşaýar. Ýöne oturan ýerimden, hä, adyny tutýan. Ady, hä, mysal üçin, Myrat ahun diýeli. Dogry dälmi? Ol obada Myrat ahun ýaşaýar. Özem hakykatdan hem öwlüýä, pir, salyh. Şoň öýüne baryp, ýanyna baryp ýa-da telefon arkaly jaň edip, Myrat ahun, sen maňa Alladan haýyr-bereket dileşäý diýemde, diläp başarýarmy şo dileşip başaranak? Dileşip başarýar. Ýöne ýanyna barmasyzdan ýa jaň etmesizden oturan ýerimden şoň adyny tutýan. Myrat aga diýýän. Hä? Maňa Alladan haýyr-bereket diläp beräý diýýän. Şu taýda öýümde oturan ýerimden ol obada gezip ýören Myrat aga meň şondan etýän haýyşymy eşidýämi? Eşider-a. Eýýäm bu şirk bolýar. Düşündikdämi? Eýýäm bu şirk bolýar. Ýa-da ýanyna baryp Başarmaýan zadyny et diýen. Ogul-gyz beräý diýen. Başarýarmy? Başaranak, şirk bolýar. Şoň üçin näme? Diri adamdan, Hä, haçan doga-dileg edişäý diýip soramyzda dürs bolýar, üç şert tapylanda. Diri bolmaly, özem ýanyna baryp näme, özüne eşitdirmeli ýa-da eşitjek ýerinde soramaly, ýa-da üçünji şertem şonuň başarjak zadyny haýyş etmeli. Şu üç şertiň haýsam bolsa biri tapylmasa, seniň etýän zadyň näme bolýar? Şirk bolýar. Mysal üçin diýýär, ha, bir adamyň ýanyna gelip, Ud'u lana, ud'ullaha lana ay yusabbitena, ýagny Allahdan näme dileg et, biz üçinem dinine bize näme gaýymlyk, biziň dinimize gaýymlyk bersin. Ew ýagfira lana ýa-da senem näme dile biz üçin näme Allah Taala bize magfyret etsin. Ýa-da dile senem biz üçin Allah Taala biziň hassalarymyzy gutuldyrsyn. Şuňalak zatlar haýyş etseň, diri adam başarýarmy, başaranok? Başarýar. Soňam näme öwlüýä, pir, salyh bolmak gerek. Islendik bir musulman adama diýeňde-de başarýan başaranok. Başarýar. Gadagançylyk ýok. Fehâzihi eýýuhel ahibbe selâsu suwerin netewesselu ilallahi teâlâ biha fi duâina şera'aha teâlâ we senneha Rasuluna Muhammedin sallallahu aleýhi we sellem. Ýaňky agzalan üç surat näme? Biz doga-dilegler edemizde näme? Ýaňky üç suratyň haýsam bolsa biri bilen Allatagala tewessül edip bilýär. Düşündikdämi? Ana şu ursgat berlen tewessül diýilýär. Birinji tewessüle ursgat berildi, ýagny biz doga-dileglerimiziň öňünden näme Allatagalaň gözel atlaryny we beýik sypatlaryny näme tewessül etýäris. Ýa-da bir eden salyh amallarymyz bolsa doga-dilegler etmezimizden öň şo salyh amallarymyzy agzap tewessül edibilýäris. Ýa-da doga-dileg etmezimizden öň bir öwlüýä, piriň, salyhyň ýanyna baryp, näme senem dileşäý diýip bilýär. Ine şu zatlar näme Allah Tagalaň rugsat beren zady we Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň hem rugsat beren zady. Onda näme izil iz fette izen fettewessulul meşru huwe ma della aleýhi huwe ma della aleýhi delilun minel kitabi min kitabillahi ew sünneti rasulihi sallallahu aleýhi we sellem. Onda netijede näme bolup çykýar? Rugsat berlen tewessül diýip nämä diýilýän eken? Kuran hadysyň näme? Kuran hadysyň näme aňladan Kuran hadysda delil gelen zada näme ursgat berlen tewessül diýilýän eken Kuran hadysda delili gelmedik suratynada ursgat berilmedik tewessül diýilýän eken. Wa minha kad yekulu kail hel tewessül hasun bid dua ew ennehu yekunu bid duai we gaýrihi. Indi şu taýda bir soragçy sorabiler diýýär dogada tewessül edemizde diňe doga dilegler bilen tewessül edibilýäsmi ýa başga zatlar bilen tewessül edip bilýäsmi? Edebilýäs, hökmany suratda näme? Tewessül edemizde doga-dilegler bilen näme? Hökman näme? Başga zatlar hem tewessül edibilýäs. Wal jawab, inne tewessule huwe tekarrub ila Allahi Teala bi kulli enwa'il ibade elleti yuhibbuha we ýerdah. We minha ad-dua, ad-dua wesiletun ila Allah wal hawfu minha Teala wesiletun ileýh we tewekkulu aleýhi Teala wesiletun ileýh we hakeza. Ýagny biz näme tewessül doga ýaňky beren mysallarymyzyň hemmesi doga-dilegde. Indi bir adam näme, ýaňky üç sany suratyň hemmesi doga-dilege mysal geldi. Tewessüliňem asly näme? Kurba seni Allatagala ýakynlaşdyrýan zat, dogry dälmi? Allah bize ýakynlaşdyrýan zadam näme? Gork, näme? Ybadat. Indi bir adam gorkup Alla ýakynlaşybilýärmi? Hawa, gorkup Alla ýakynlaşybilýär. Allany söýüp Alla ýakynlaşybilýärmi? Hawa, Allany söýüp Alla ýakynlaşybilýär. Siziň Alladan gorkmaklygam ybadat, Allany söýmekligem ybadat. Alla daýanyp, Alla tewekkül edip Alla ýakynlaşyp bolýarmy? Hawa, sen näçe Alla tewekkül, näçe Alla daýanyjy gullardan bolsaň, şonça eýýäm sen Alla ýakyn bolýaň. Pikir etmeli däl, ýagny ýaňky üç mysalyň hemmesinde doga-dileg bolsa, diňe doga-dileg edip Alla ýakynlaşyp bolýandyr öýtme diýýär. Doga-dileg, hä, ybadat bolýan bolsa, şo ybadat hem seniň Alla ýakynlaşmaklygyňa sebäp bolýan bolsa, onda tewekkül etmekligem ybadat. Bir adam näçe tewekkül boluberdigiçe, şol adam Tewekgul pes adamdan Alla ýakyn. Bir adam näçe Alladan gorkuberdigiçe, eýýäm bu näme, Alladan gorkmaklygam ybadat bul, Alladan az gorkýandan Alladan köp gorkýan häs ýakyndy. Bir adamyň Allany söýüşi beýlekiň Allany söýüşinden näme has beter, eýýäm näme Allany artyk söýýän, eýýäm Allatagala has ýakyndy. Ýagny Allatagala ýakynlaşmaklyk üçin diňe doga-dileg ybadatyny edip ýakynlaşyp bolýandyr öýtme diýýär. Islendik bir zada ybadat diýilýän bolsa, şo ybadady etmeklik bilen sen Allatagala näme tewessül edibilýäň, ýagny ýakynlaşybilýäň. Düşünikdämi? Indi näme tewessül meselesinde näme diýýär? Lemma kanat eş-şibh el-musara eş-şubha el-musara hawla tewessül innema hiye fi'd-dua ihtemma ahlul ilm ahlul hakki bi hada an-naw' min anwa' at-tewessül febeyyenu el-jaize minhu wal-memnu'. Ýöne ulamalar näme köpülenç tewessül bäbine girenlerinde diýýär, doga-dilegi mysal berýänleriniň sebäbi diýýär, esasy şübhe şu meselede goşuldy diýýär. Düşündik dämi? Esasy şübhe şu doga-dileg meselesinde goşulanlygy sebäp bildi. Köpülenç doga-dilege mysal beräýýärler diýýär. Esasy ýaňky tewekkül, gorky, söýgi, ýa namaz okamak, ýa agyz beklemek, ýa haj etmek, bu ybadatlarda kän şübhe goşulmady diýýär. Şunuň esasy şübhe näme? Doga-dileg meselesinde goşulany üçin diýýär, ulamalar doga-dilegi mysal berdiler diýýär. Emma hakykatda islendik bir zat ybadat diýilýän bolsa, şo ybadaty sen edip tewessül tutunyp Alla näme ýakynlaşyp bilýäň diýýär. Indi Fet-tewessulul meşru fid-duai enwa'un selâsetun kemâ tekaddem. Indi ýaňky geçen mysalda geçişi ýalak näme? Doga-dilegde näme üç sanak zady biz näme tewessül edibilýän ekenik. Ýagny doga-dileg etmeziňden öň üç sanak zady agzabilýän ekeniň. Mysal üçin doga-dileg etmeziňden öň Allatagalaň gözel atlaryny, beýik sypatlaryny agzap, soň doga-dileg edibilýän ekeniň. Ýa-da bir eden salyh amallaň bolsa, olary agzap, soň doga-dileg edibilýän ekeniň. Ýa-da näme özüňem doga-dileg etýäň we ýene bir salyh adama-da seň adyňdan doga-dileg doga-dileg edişmekligiňi haýyş edip bilýän ekeniň. Şeýdibem netijede näme? Üç sany zady tewessül edip bolýanlyk netijä gelýär we üçüsine-de Kurandan, hadysdan näme? Delil bar. Indi aşakda näme şolaň hersine aýratyn-aýratyn näme delillerini getirjek bolýar we delillerinem inşa Allahu taala geljekki näme sapaklarda alarys. Duraýalyň şu taýda. Düşündik dämi? Wallahu taala a'la we a'lam.